Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio Washingtonyň İran nysanalarına zarba urmak baradaky kararyny gorap, bu hüjümleri Amerikan güýçlerini gönümel howpdan goramaga gönükdirilen öňüne alys çäre hökmünde häsiýetlendirdi. Rubio seýlehem Amerikanyň harblary tarapyndan uruljak iň agyr darbalaryň entek öňde durandygyny aýtdy. There absolutely was an imminent threat, and the imminent threat... Bir yerde anyk gönümel howp bardy. Deyip Rubio 2 martda Washingtonda jurnalistlere aýtdy. Rubio kanun çykarjylara ýapyk kapylaryň aňyrsynda geçirilen briefingden öň çykys edip, zarbalaryň hem gönümel howpa jogap hökmünde hem-de öňüne alys çäre hökmünde görülendigini belledi. Biz Israýlyň şereket etjekdigini bilýärdik. Şeýle adamyň Amerikan güýçlerine garşy hüjümleri tutaşdyrjakdygyny hem bilýärdik. Eger olar hüjüme başlamadan öň biz olara garşy öňünden hereket etmedik bolsak, pidalar has köp bolardy. Muny etmeli bolduk. Ýagdaý nähili bolanydy, deyip Rubio aýtdy. Onun beýanatyna jogap hökmünde Iranyň daşary işleri ministri Abbas Arakçy 3 martda döwlet sekretarynyň sözleriniň Amerikanyň Israýlyň haýryna meýletin ursa girendigini görkezýändigini aýtdy. Amerika we Israýl 28 fevralda Irana garşy giňgerimli hüjüme başlap, resmiýetiň aýtmagyna görä raketa meýdançylaryny we harby infrastrukturany sanalaryny urdy. Bu zarbalar Washington bilen Tehranyň arasynda soňky ýyllaryň iň göni garşylaşmalarynyň birine öwrülip, sebitde dartgynlylygyň itilesmegine itergi berdi. İran jogap hökmünde part aýlygyndaky bir näçe döwletde ýerleşýän Amerikanyň bazalaryna raketalary atdy. Bu bolsa garşydaşlygy diňe Israýl İran çäklerinden çykaryp, has giň möçberli sebit ursy baradaky aladalary artdyrdy. Amerikanyň harby resmiýetleri Amerikan howa gorunys ulgamlarynyň gelýän hüjüm sanalarynyň köpsini saklandygyny aýtdylar. Ýöne käbir bazalarda deper we pidalar barada habar berildi. Prezident Donald Trump hem mundan nowatdaky çäreleriň bolup biljekdigine ysara etdi. Amerikanyň metbuatyna beren beýanatynda ol öňde uly tolkun görnüşindäki täze hüjümleriň bardygyny aýdyp, dinç günleriniň dowamyndaky zarbalaryň Iranyň harby mümkinçiliklerini peteltmäge gönükdirilen dowamly kampaniýanyň diňe başlangyjy bolup biljekdigini belledi. Bu aralykda 2 martda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow İran'ın prezidenti Masud Pezeshkiana ve İran halkyna Ayetullah Ali Hamenei'nin ölümü bilen baglylykda Türkmenistanyň halkynyň adyndan gynanç bildirdi. Habarda goňsy ýurdun lideriniň bir wagt aradan çykandygy ýaňladylyp, beýleki jikmejiklikler agzalmaýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow goňsy ýurtdaky wakalar barada häzire çelini hiç bir beýanat etmedi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi 2 martda metbuat teristleri üçin maglumat çap edip, soňky ýagdaýlar bilen baglylykda aladalanma bildirdi. Beýanatda Irana, Amerika we Israýl güýçleri tarapyndan urulan zarbalar we sondan bäri ýakyn gündogur ýurtlarynda bolup geçýän wakalar agzalmady. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi ýakyn gündogurdaky ýagdaýyň ýitilesmegi bilen baglylykda aladalanma bildirýär we onuň bu ýagdaýy düzünleşdirmek boýunça diplomatik tagallalaryň dowam edýän şertlerinde ýüze çykmagynyň gynanç döredýändigini beýan edýär diýip daşary siýasat idarasynyň çap eden maglumatynda aýdyldy. Türkmenistanyň döwletiň berközegçiligindäki mediasy goňsy ýurtda dowam edýän urus barada ýylata maglumat bermeýär. Sol bir wagtda Aşgabatyň etegindäki İran terhidine ýakyn sebitleriň sol sanda bagyr, ýanbas we gökçü toplumlarynyň ýaşaýjylary alyslardan nysany degen zarbalaryň setleriniň özlerine çelini gelip ýetýändigini, bu sebäpli howsala düşýändiklerini aýtdylar. Mundan başga azatlygyň ýurdun tas ähli sebitindäki habarçylary Türkmenistanyň İran bilen gury ýer terhetlerini ýapmagynyň izi bilen ol ýurtdan ozal köpçüliklen getirilen azyk we huzurluk önümleriniň bahalarynyň dowamly gymmatlaýandygyny aýdýarlar. Bahalar her gün näl, her sagat üýtgeýär.
onu da birden esselep galýar. Iň ýöneköy kartoşka 9 manatdan 20 manat boldy. 6 manatlyk soğan 10 çenli gally. Eýranyň getirilýän tow etiniň 1 kilogramy öň 40 manat bolan bolsa, häzir 90 manat. Diňe azyk däl. Sanasaň sogaby bar. 5 litrlik Eýran antifrizi 90 manatdan 160-a gymmatlady. 200 manatlyk 4 litrlik motor ýagy 320 manada çykdy. Deyip Balkanawaty söhbetdeşimiz 3 mart ýerdenki ýagdaýlary beýan etdi. Bu ýagdaýlary Azatlyň beýlik tebitindäki habarçylary we çeşmeleri hem tasdiklap, ýylatyň arasynda häkimetleriň çäre görmöň deregine dymmagy bilen baglylykda nägilelikleriň artýandygyna ünsü çekdiler. Türkmenistan 35 ýylda ne azyk, ne beýleki avtomobil senagatyndan başlap guruluşy karytlaryna çenli garaşsyzlygyny alyp bildi. Halkyň puluny diňe heykellere we bir adamyň kultuny beýgeldiýän kitaplara, şäherlerdäki portretlere, şygarlara harçlap geldiler. Bu hem yetmeýän ýaly Aziýada ýapyk günalardaky oýunlar üçin olimpik şäherçesini gurmagy, arkadag şäher ýaly netijesi, peýda getirmeýän desgalary pul harçlamagy, azyk taýdan goňşularymyza garaşly bolmamyza getirdi. Boş şäheri, boş stadionlary, manasyz kitaplary halk iýip bilenok. Deyip ahally bir bilim isgäri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistan bilen Eýranyň arasyndaky Guriýer terhediniň uzynlygy takminan 1148 kilometr bolup, ol Hazar deňizinde hem özara çäklendirilmedik deňiz terhedini paýlaşýarlar. Türkiýede ýeten iki türkmen aktivistiniň işi gaýtadan seretmek üçin Edirne şäheriniň prokuraturasyna gaýtaryldy diýip Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy 3 martda habar berdi. Maglumaty görä Alişer Sahatowyň we Abdulla Orusowyň aklawçysy daşary ýurt raýatlary üçin wagtlaryň tutsaglyk merkezinde we onuň töwereginde ýerleşýän video gözekçilik kameralarynyň ýazgylaryny, şeýle-de bu wakanyň bolan ýerindäki kameralaryň ýazgylaryny almak üçin Edirne şäher prokuraturasyna ýene-de bir gezek arza beripdir. Türkmen Helsinki fondy Sinop prokuraturasy şu ýylyň ýanwar aýynda Alişer Sahatowyň aýaly Gulaly Hasanowa, Alişer Sahatow bilen Abdulla Orusowa garşy gozgalan işin Edirne şäherindäki degişli edaralara gaýtarylandygyny habar berdi diýip belliýär we mundan öň Ankaradaky ýokary edaranyň buýrugyna laýyklykda Sinop polisiýa bölüminde Sahatowyň maşgalak dağlaryndan DNK nuskalarynyň alınanlygyny habar berýär. Türkmen aktivisti Alişer Sahatow apreliň aýagynda Türkiýede tutsak edilip, anyk sebäbi düşündirilmezden deportasiýa merkezine yerleştirilipdi. Türkmen Helsinki fondy Sahatowyň 2023-nji ýylyň 27-nji aprelinde halkara goragyny almak üçin ýüz tutanlygyny, emma oňa G82 çäklendiriji kody, ýagny milli howpsuzlyga garşy hereketler bilen baglylykda ýurda hem mişelik giriş gadaganlygynyň girizilenligini habar berdi. 24-nji ýylda Alişer Sahatow we onuň bilen bile tutsak edilen türkmen aktivisti Abdulla Orusow direksiz ýitirim edildi. Şondan beri olaryň ykbaly näwelli galýar. Bu ýagdaý türkmen häkimetleriniň sosial mediada başgaça pikirlerini beýan edýän türkmen raýatlaryna garşy alyp barýan repressiw çäreleriniň arasynda ýüze çykdy. 39 ýaşly Sahatow Erkin Garaýyş YouTube kanalynda Türkmen hökümetini tanqidlap çykyş edipdi we ýurtda polisiýanyň edenetdirigi korrupsiýa ýaly problemalary gozapdy. Orusowyň TikTok blogunda we 2024-nji ýyldan beri alyp barýan YouTube kanalynda türkmen raýatlary türkmen jemgyýetiniň derwaýet meselelerini diskussiýa edipdi. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy mundan öň Ankaranyň 26-njy administrativ sudunyň kararynda Sahatowdan çäklendiriji G82 kodunyň aýrylanlygyny habar beripdi. Görüşmez ýaly Alişer Sahatowa G82 kodunyň girdilmegi, onuň halkara gorag statusundan mahrum edilmegi we deportasiýa merkezinde saklanmagy bir kanundy diýilip guramanyň 29-njy dekabrda çap eden maglumatynda bellenipdi. Türkmen Helsinki fondynyň ýene bir maglumatyna görä 2025-nji ýylyň 16-njy dekabrynda Edirne şäher prokuraturasy Alişer Sahatowyň we Abdulla Orusowyň işleriniň gözden geçirilmegi üçin Sinop şäher prokuraturasyna iýerilmegini buýrupdy. Kararda şeýle hem iki adamyň maglumat bazasynda 2025-nji ýylyň 24-nji iýulundan bäri ýiten hökmünde hasaba alınanlygy we Sinop jemgyýetçilik howpsuzlygy bölümi tarapyndan gözlenýänligi aýdylypdy.
Adam hukuklaryny goraja halkara guramalary Türkiýede direksiz ýitirme edilen Sahatowyň we Orusowyň Türkmenistana deportasiýa edilen ýagdaýynda olara çynlyky hop abanýanlygyna aladalanma bildirip gelýärler. Human Rights Watch guramasy Sahatowyň we Orusowyň ýitirim bolmagynyň ýani 30-njy iýulda çap eden beýanatynda olaryň Türkmenistana alınıp gidilenligi hakykata laýyk bolsa, munyň Türkiýanyň öz üstüne alan halkara borçlaryny bozanlygyny aňladýanlygyny belläpdi. Guramanyň 10 dekabrda Adam hukuklary gününe gabatlap ýaýradan beýanatynda türkmen aktivistleriniň adalatsyz tutsagylykda galmagynyň dowam edýänligini talypdy. Dekabryň başynda adam hukuklaryny goraýjy bir näçe halkara guramasy türkmen häkimetlerini delillendirilmedik aýyplamalar esasında öz esasy hukuklaryny we azatlyklaryny parahatçylykly ulanýandyklary üçin azatlykdan mahrum edilen raýatlary azad etmäge çagyrypdy. Adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlyk guramasy adam hukuklary boýunça türkmen inisiatiwasy Türkmen News neşri we Norwegiýanyň Helsinki komiteti bilelikde çap eden çağırışında Mansur Mingelow, Murat Düşemow, Alişer Sahatow, Abdulla Orusow, Farhat Meymankuliyew, Mälik Berdi Allamuradow, Saddam Gulamow ýaly aktivistleriň bir näçe türüň atlaryny agzapdy. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy Sahatowyň we Orusowyň ýagdaýy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň zorlukly ýitirim edilmeler boýunça komitetine arz etdi weonyň bu işe garamak üçin eden şikayaty kabul edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň ähli adamlary zorlukly ýitirim bolmakdan goramak baradaky jarnamatyna görä zorlukly ýitirim etmegiň üstlendik hereketi oňa tezewar edilen adamlary kanunyň goragyndan daşardy goýar. Olar we olaryň maşgalalary agyr ejir çeker we bu halkara hukugynyň bozulmagy bolup durýar. Şerede Türkmen Helsinki fondy Alişer Sahatowyň kakasynyň Aşgabatda baryp ogluny tapmakda kömek sorap Türkmenistanyň prezidentina ýüz tutanlygyny habar berdi. Balkan vilayetinin häkimligi we zenanlar uramasy polisi isgarlary bilen bilelikde Sewitde 8 we ondan hem köp çagany dünýä getiren eneleri saylap seçmek aladalary bilen meşgul. 8 mart bayramçylygyna gabat döwlet syýlagyna hödürlenjek eneleriň 3 arkalary barlanýar diýip Azatlygyň yerli habarçysy habar berýär. Häkimetler eneleriň sosial mediada köpelýän şikayetlerini gödüýmýär. Çeşmeleriň maglumatyna görä Sewitde 11 çagany dünýä getiren ikini hasaba alınıpdyr we olary Balkanabad şäherine 4 otogly kwartiralaryň sowgat berilmegine garaşylýar. Bu çäreni dawaralandyrmak üçin sahna oýunlary, telewizion üçin ýazgylar taýýarlanýar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulaşan ýaşaýjylar ilatyny ykdysady kynçylyklaryň ýyl-ýyldan agyrlaşýan durmuş meseleleriniň daşyndan döwlet propagandasynyň hem pidasy bolýanlyklaryny aýdýarlar. 8 çaga dogrup döwletden jaý kömegini Türkmenistanyň yer bolçulugyny hatda mellik ýerini almak hem juda kyn bolmagyny galýar diýip Azatlygyň söhbetdeşleri aýdýar. 2023-nji ýylda Eni Mehri adyna eýe bolan hökümetiň sowgat beren altyn zynjyryny boynuna takan Balkanabadly eni adi redaksiýada bar. Berlin sowgatlaryň telewizion ýazgasyndan soň ýerine alınýanlygyny aýtdy. Berlin sowgatlar we altyn zynjyry diňe çärek torýança meniki boldy. Altyn zynjyr boynumyza dakylgy durdy. Çäre we telewizion üçin ýazgy, suraty düşürmek tamamlanan wadyna zenanlar guramasynyň hünärmenleri Berlin sowgady we altyn zynjyry ellerimizden ýygnap aldylar. Biz öýümizde diňe 30 manatlyk gül çemeni bilen gaýtdyk. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Baýdylýanlary başga da bir näçe eni tasdik etdi. Eni Mehri adi berleli bäri 5 ýyl geçen eni 8 çagam bar. Jaý meselemi çözüň diýip Balkanabad şäher häkimligine beren ardasynyň kanagatlandyrylmaýanlygyny gurrun berdi. Şeýle-de ol Sewitiň zenanlar uramasyndan 5 otogly katty jaýlardan almagy kömek görmeklerini sorapdyr. Olar menden 200.000 manat para soradylar. Diýilýän puly berseň, katej jaýyny döwlet bahasyndan 30 ýyllyk ipoteka almak etasynda edinmäge kömek edeli diýdiler. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan eneleriň aýtmaklaryna görä, prezidentiň adyndan 8 martga gabat berilýän
60 manat sowgat, häzir bazardaky azyk bahalary bilen 350 gram jylka et, 2 litr günewakar ýagyny, 1 kilogram apelsin, 50 gramlyk avokado, 1 kilo tow etini almaga ýetýär. Eneler bu sowgadyň hem diňe büdjet edaralaryna işleýän zenanlara, mektepde okuyan gyzlara berilip, kärinli ýerlerinde işleýän, paýta, buğday öndürýän zenanlara, işsiz emma öý hojalygyny agyr işleri edýän zenanlara berilmezliginden ören nägile bolýarlar. Türkmenistan 2008-nji ýylda ýurtda giň ýaran neşekeşlik, işsizlik, türme wasylýanlaryň we bozulýan maskalaryň aşy köpelmegi bilen baglykda Sowet Soýuzyny demografiýa meselelerini çözmäge gönüpdirilen Gahrman ene medalynyň nusgasyny eni mähri hormatly adyny döretdi we köp çağa edinjek maşgalary höwetlendirmek çärelerini gördi. Emma ýurtdaky sosial meseleleriň has çuňlaşmagy, ykdysat çökünlüğüň dowam etmegi we korrupsiýanyň giň ýaramagi bilen köp çağa edinmek isleýän maşgallar ören adalýar. Çykgynsyz ýagdaýdaky eneleriň jaý edinmek üçin daşary ýurtlara işlemäge gitmeginiň köpelmegi, sosial ulgamlar arkaly prezidente ýüz tutýan adamlaryň köpelmegi hem ýagdaýyň çylşyrymlydygyny tasdik edýär. Maglumat üçin aýdylsa, şu aralykda sosial ulgamlarda köp çağaly ene Raisa Aliyewanyň Türkmenawatda 10 ýyl bäri jaý kömegini alyp bilmeýänligi barada video çap edildi.